Dersi Sünen-i Tirmizi'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah hepten başı Celesay Şaban'dan yavaşladan başladık. Her bir zatdan bir maksat bar. Şimdi şesayı dünyevide, dünyada kän kän oturşuklar var. Otam şu oturşuklarında bir näme? Diniň oturşuklary. Neşeshay dini. Dini oturşuk biz üçin beter bir zeruri, beter bir gerekli zat. Şah Velillah Dehbi rahmetullahi aleyh dini amallar näme üçin gerek diýip soralypdyr. Näme üçin namaz okuymaly? Näme üçin arada tutmaly? Näme üçin zikretmeli? Näme üçin tilawat etmeli? Näme üçin sadaka bermeli? Näme üçin namaz okymyly biz? Hom şoňa ol ilmi taýdan jogap beripdir, felsefi taýdan. Inki bir adam Allah Tagalaga imany bolsun, o dünýä imany bolsun, ondan bärde şoňa felsefi taýdan jogap beripdir, şu soragyň jogaby şu diýipdir. Eý suratynda sen bir adam senden sorasa, sygyr näme ot iýmeli? He, sygyr näme ot iýmeli? Şon sygyr eger ot iýmese, sygyrlygyna galmaýar. Sen şol ýolbars näme et iýmeli diýip sorasaň, Şol ýolbarsyň özi et iýmek bilen ýolbarslyga galýar. Eger ýolbars et iýmese, ýolbarslygyna galabilmeýär. Sygyr-da ot iýmese, o-da sygyrlygyna galabilmeýär. Sygyrlyk aslynda edibilmeýär, süýt beribilmeýär, emma onda et bitmeýär. Eger sen muň mukabalynda gelip, sen marahym sygyra gelip et berseň, aýa sygyr sygyrlygyna galarmy? Ýolbarsa baryp-da bara ot berseň, aýa şu ýolbarslygyna galarmy? Galmaýar-da. Şonsoň tagazaý wujudynyň özi şo. Ynsanyýetde-de diýýär, tagazaý wujud näme ybadat diýýär. Namaz näme üçin okymaly? Eger sen namaz okymasaň, seň ynsanyýet sende galmaýar. Ynsanyýetiň sen marahym günbe-gün zeýiflenip, sen ynsanyýet halatdan bara-bara çykyp ugraýarsyň diýýär. Şo taýdan namaz okymaly, şo taýdan araza tutmaly, şo taýdan zikr etmeli. Şaýatda bir diýsin-de, hop, nagadar namaz okaýarlar bar, araza tutýarlar bar, zikr telawat etýärler bar. Emma o gapdallarynda nagadarlar binamaz. O sen namaz okyp, zikr edip, telawat edip, towsur ýük gezip, emma etýän işleri aňrybaş ynsanyýete ters. Emma nagadar adamlar bar, görseň namaz okaýanak, araza tutanak, zikr edenak, aslynda şaýat imansyz bolsun, Emma görseň Malahym hewele gaw-gaw işler etýän ýalak, oň jogaby şu ki, ol adamlar Allah Tagalaň ýanynda gawy däl. Bir adamlar eke bagan Hudaý Tagalaň ýanynda sen bar ynsanyýetiňi saklajak bolsaň, Hudaý Tagalaň ýanynda bendigiňi saklajak bolsaň, sen baýat namaz okymaly. O galypdyr nagadar adamlar şoň ady bilen zahyry namaz, zahyry zikir, zahyry telawat bilen adamlaň başyna kula goýýar. Ola biziň olgumyz däl. Belki şu ybadat Zikr, tilawatlar bize şundan üçin gerek, ki biz ynsanyýetimizi, ol bir ynsanyýeti ki Allah Tagalaň ýanynda makbul bolsun, şony bara hem bize saklamaklyk gerek. O zaman akylly adam şu, şu jeleselerde oturşylýar da şu wagt. Dinden gürrüň edilýär, kyýamatdan gürrüň edilýär, jennetden gürrüň edilýär. Diýanatdan gürrüň edilýär. Ynsanyň şu dünýede maksadyndan gürrüň edilýär. O şulardan maksat näme? Kişi adamlaryň akly oýlansyn. Adam akyllansyn, pähimlensin, düşümi jaýyna gelsin. Sen şu dünýede nagadar adamlar akylly, nagadar adamlar akylsyz. Pygamber Hudaý sallam şony hadyslarynda aýdypdyr. Allah tebarek we taala da akylly adamlar aýdypdyr. Akylly adamlar kim? Ýani akylly adamlar pähimli adamlar, düşümli adamlar. Höwre bir aň gawy, Adamlara ýoly kökezjek adamlar, şol adamlar kim? Allah teberek we teala şol adamlar, ol bir adamlar diýipdir ki, älem-jahanyň hylgatyna fikr etýärler. Inne fi halkis semawati wal ard we ihtilafil leýli wen nahar la ayatin li ulil albab. Inne fi halkis semawati wal ard bişek asmanlaryň ýaradylmaklygynda Ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil-leýli wen-nahar, gije-gündiziň gidip gelmekliginde, gijäň uzalmaklygynda, gijäň gysgalmaklygynda, gündiziň ulalmaklygynda, gündiziň gysgalmaklygynda, le-aýatin li-ulil-albab, nagadar nyşanylar bar akylly adamlara diýýär Hudaý Tagala. Ýani şul adamlary Pygamber Aleyhisselam akylly diýipdir. Ýani asmana pikir etýärler, ýere pikir etýärler, güne pikir etýärler, Ýeriň direlişine pikir etýärler, ýumurtganyň içinden çüýşe çykanyna pikir edýärler, öz hylgatyna pikir etýär, oglan-uşagyň hylgatyna pikir etýär, iýip-içip oturan zatlaryna pikir etýär. We şu fikir bilen näme edýär? Netije alýar. Netije näme? Netije şu ki, şu dünýä bihuda däl. O şu dünýeden soňra başga bir dünýe bar. Şo zat iki asmanlary ýeri ýaratypdyr, gije-gündiz getirip dur. Asmandan ýagyn ýagdyrýar, Güne nur berip dur. Şol Alla meni bihuda ýaratmapdyr, ýa meni ýaratmaklyga kadyr. Onda men şu dünýede musafyr we men o dünýä teýýarlyk tapmaly diýip bar ahym. Şol adamlar akylly adamlar bolýar asam. Pygamber Hudaý sallam sorapdyrlar. Hazreti Abdullah ibn Umar razyýallahu anhuma diýip biz diýip on neferdik diýip. Onuň içinde bir mendim diýip. Pygamber Hudaý aleyhisselam ýanyna bardyk diýip. Ýa Resulallah, men akyasun nas we ahzamun nas diýip soradym diýip. Ýa Resulallah, akylly adam kim? Muhtat adam kim diýdim diýip. Haýsy bir adam biz akylly diýeýli? Haýsy bir adam muhtat, zerer çekjekge höwür habardar, Bir hesaply, kitaply adam kim? Haýsy bir adam akylly ýa Resulallah? Biziň aramyzda akylly adam kim? Bir işläpdir, muwaffagrak bolupdyr, maşyn alypdyr, ýer alypdyr, ýurt alypdyr. O oglan-uşaklara soram şu forma baranda bolupdyr, baýypdyr. Falany oňa ýeter adam ýok. Beter ökde adam. Işim beter bir ireçe düşügli falan diýip, şu bir bärki dünýeki muwaffagyýetlary näme etýärler? Şol adamyň akyllylygyna, fehimliligine, düşümliligine näme diýýärler? Melek tutýarlar. Halynki dünýäni Hudaý teberek we taala, eger sen şu dünýede şu öz türkmen sähramyzda sen eger biraz bir azajyk oýlansak bar ahy, şu barynda adamlar kän işleýän adamlar däldirler. Barynda adamlar, baý adamlar beter bir akly, aňry bir pikir edip batan adamlar däldirler. Hudaý tala beripdir. Akyldan akylly adamlar, fehimden fehimli adamlar, sowatdan sowatly adamlar oturyp bername rizi etme bolsa heý bir adamlar otur atam bar oturtjak oturan ýerinde. Emma görseň garypdan garyp kesip giden. Emma ol adamlar akyllymy? Pygamberimiz sorapdyr. Men akyasun nas we ahsamun nas. Ýa Resulallah kim akylly? Adamlaryň akyllysy kim? Adamlaryň muhtady kim ýa Resulallah diýip soralanda Pygamber sallam aýtdy diýe aktaruhum zikran lil maut. Ol bir adam akylly ki ölümi kän ýatlaýan adam. Şo bir mehmany nakanda haçan esselamu aleýkum diýip geljekdigi belli däl. Bäzen peş gelýändir sen bir bazarda gezip ýaň ýa gapyňy açýarsyň. Birden-de nagan bir seň öňüňde som bolup çykýar. Falan şeýle göreň, öý falany ölüm-de äýni şo suratynda biziň öňümizden çykjak. O nahanda çykjak, sen täze motor alypdyrsyň, maşyn alypdyrsyň, öý alypdyrsyň, ýer alypdyrsyň, ýurt alypdyrsyň, ogul öýerjek, gyz çykarjak, bunuň hiç zada işi ýok. Iner ekem seň öde şu wagt Hekimjanyň dädesi, Molla Hekim dädesi. Iner Gurbatdan soňra Guranyň üçlenji gün şoň toýy, iner ekem däde gitdi. Ölüm gelse, şoparym som bolup geljek öňümizden. Pygamberimiz näme diýýär, akylly adam ol bir adam ki şol Ekserhum zikren lil mewt. Ölüm kän ýatlaýan adam ki, şondan soňra zendigi başlajak, şondan soňra bir ebedi bir ýaşaýyş başlajak. Şoň pikirinde bolmaly. Muň hemmesini alyp galjagyny oýlanyp, şuňa ýagyny ýetip, şol adam akylly adam diýýär. Ondan soňra näme? We isti'daden lil mewt qabla nuzulil mewt. Ölüm gelmäkä, ölüme teýýarlyk tapýan adamlar. Şol adamlar akylly adamlar diýýär. Ulaike humul ekýas. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol adamlar akylly adamlar. Zehebu bi şerefid dunýa we kerametil ahire ol adamlar hem bu dünýe hem o dünýäň sylag hormatyny alyp diýe şol adamlara gitdiler diýe. Onam akylly adamlar kim şol adamlar. Hatda Reddul Muhtarda Kitabul Wasiýetde gelýär bir adam diýe ölende wasiýet etse diýe. Bir adam ölende wasiýet etse aga meň malymy oglan uşagy ýok farezen. Meň malymy şu dünýede akylly adamlara ber diýip aýtsa diýe kime bermeli diýe. Onda ol bir ulamalar diýe ki şolarda telebe dunýa ýok. Talebe şöhret ýok, talebe magam ýok. Hakparast ulamalar we umumy adamlardan fakat Hudaýy razy etjek diýip beren adamlardan şol adamlara bermeli. Şol ulamalara we şu umumy adamlar ýeke fakat maksatlary näme? Allatagalaň razylygy diýip şu dünýede her bir zady bara berdaş edip gezip ýärler. Şol adamlar akylly adam. Bir adam şeýle bir wesýet etse meň malymy akylly adamlara ber diýse şeýle bir ynsanlara bermeli diýipdir. Emma muň mukabylynda näme? Muň mukabylynda akylsyz adamlar bar. Akylsyz adamlar kim otam? Akylly adam, akylly adama belli boldy. Akylsyz adam kim? Pygamber sallam onda aýypdyr. Kuranda-da Allah tebarek we şol adamlar aýypdyr. Akylsyz adamlarda näme bolýar? Tekepbür bolýar. Özüni ulakan saýmak bar. Hazreti Omar radiyallahu anhuň bir dogasynyň birisi, o şu biziň etmeli dogamyz. Onuň o dogada şu Allahumma ja'alni fi ayni sagira ya Allah meni öz gözümde kiçijik et. We fi a'yunin nasi kebira adamlaryň gözünde ulakan et diýip aýdarmyş. Ýa sen kişi özüňi öz wujudynda kiçijik görmekligiň ulakan nygmat. Sen özüň hiç zat görmeseň, ne seň zikriňi, ne öz telawatyňy, ne öz gürrüň berşiňi, ne tebligi diniňi, ne Kuran okyşyňy, ne ders berşiňi, ne tälim berşiňi, hiç bir zatda sen kalben özüňi hiç zat görmeklik şu bir Hudaý Tagalaň bir ulakan rahmaty şu ýani. Emma bir adam öz öz ýüregini ulakan görse, Ol Hudaý saklasyn bir hatar zat. Allah tebarek we taala şol adamlardan Kuranda gürrüň edipdir. Ki akylsyz adamlar, akly ýok. We şu akyllyk bilen näme etýärler? Tekepbur etýärler, düşünmeýärler, düşünse-de özüni düşümsizlige urýarlar, näpähmiýe urýarlar, oňa ol adamlara kim zat düşündirip biler? Hiç bir adam zat düşündirip bilmez. Sure Arafda 146-njy aýatda şol adamlaryň hakynda Allah tebarek we taala aýdypdyr. Ýani bir adam iki tekepbur etýär. Düşünenak bir gürrüň. Düşündirilende-de düşümsizlige ursa, dogry ýoly tanaýanak, dogry ýol bilinse-de, kökedilse-de, ýene dogry ýoly gidenak, Allah tebarek we taala şol adamlardan Kuranda zikr edipdir. Seasrifu an aýatiyellezine ýetekebberune fil ardy bigaýril hak we in ýaraw kulle aýatin la ýu'minu biha we in ýaraw sebilel rüşdi la ýettehiduhu sebila we in ýaraw sebilel gaýy ýettehiduhu sebila zalike biennehum kezzebu biaýatina we kanu anha gafilin Kim şol adamlar? Tekepbür etýärler. Akyllary işlemeýär. Fähm ýok, dogry derk ýok. O wagty bir adam tekepbür etse diýýär Allah tebarek we taala, men şol adamlardan towfyk alýan diýýär. Fähm etmeklikde, düşünmeklikde. Oň şo taýda men umuman klasda aýtýan, kesen wagty saňa bir hak gep aýdylýar. Ýa wagty bir adam seni çagyrýar falany bärik gel. Sen özüň ruhy taýdan amada etme, şu menden bir irad aljak bolýar. Men hak bolsa şuny kabul etjek diýip sen bana öz ýüregiňde bir forum, bir duýgy döredip, daýy döredip teýýarlyk görmeli. Eger şo duýgy bizde bolmasa, hak aýdylyp dukasyny tekepbür etseň, gerdeni göňe çekseň, Allah tebarek we taala yzynda näme diýýär şoň, men diýýär şolardan diýýär fähm aljak diýipdir. Seasrifu an aýati çalamlykda Allah taala men diýýär öz aýatlama, öz nyşanylama, nägadar gudratlylyk etipdir Hudaý taala. Şolara oýlanmaklykdan men alyk galaryn diýýär. Küllen fähm galjak ýa olarda derk galjak ýa, düşüm galjak ýa. Haýsy bir adamlary? Ellezine ýetekebberune fil ardy bigaýril hak. Ol adamlary ki ýeriň ýüzünde nahak tekepbür etýärler diýýär. Bir bir haka tekepbür etmeklik. Sen alyp barýan ýoluň dogry. Kurana görä, sünnete görä, özüňe görä, mezhebiňe görä, sen älem jahan bilen işiň ýok. Külli mantygy bilen işiň ýok. Gerdeni göňe tutýarsyň, çünki bilýärsiň ki sen nahak dä, hak derekli gerdeni göňe tutýarsyň. Emma ýok, bu tada ol bir adamlardan gürrüň ki, Ellezine ýetekebberune fil ardy bigaýril hak, ol adamlary ki, nahak tekepbür etýärler diýip. Şolar Hudaý Tagala men näme ederin diýipdir? Olardan fehmi, derki, düşümi, oýlanmaklygy alaryn diýýär. Hatda şu forum şolar düşümsiz boljak. Wa in ýaraw kulla aýatin la ýu'minu biha. Hemme nyşanylar, hemme deliller, hemme zatlar kökezilse-de şolara ýene diýýär olar iman getirmerler diýýär. Wa in ýaraw sebiler ruşdi la ýettehizuhu sebila. Eger dogry ýoly kökezseler, dogry ýoly görseler, ýene dogry ýola şol adamlar gitmer. Wa in ýaraw sebilel gaýy ýettehizuhu sebila. Gomrahy görseler, gomrahyýa garşy gider şol adamlar diýýär. Bela nirden geldi? Şol düşümsizlikden, oşa tekepbür etmekden geldi. Zalike biennehum kezzebu biaýatina we kanu anha gafilin. Şu bela näme diýin? Nämeden üçin şonuň başlaryna geldi? Biennehum kezzebu biaýatina. Biziň ahkamatlarymyzy inkar etdiler diýdi. Demek edip bilmän nu? He? Sen aýtýanyň hak, dogry şu diý. Wa sen bir Hudaý bilen pygamberiň aýdan zadyny aý el çeksen aý diýip sen etmeseň-de gerdiň göňe tutsaň, zalike bi ennehum kezzebu bi aýatina. Şu bela şolaň başlaryna geldi, biziň ahkamatlarymyzy, nyşanylarymyzy inkar eden derekli. Wa kanu anha gafilin. We şo biziň ahkamatlarymyzdan, dinden, diýanatdan külen gafyldy şol adamlar diýip. Otam şu taýdan men inşallah taala şu öz wujudymyzda şu daýany döretmeklik gerek ki men Haka taby boljak. We men Haka görä boljak. We bir adam wagan Haky hak düşünip-de, şu Haka görä bolmaklygy alada etse, doga etse, şoň elinden näme geljek? Allah tebarek we towfyk berjek. Indi akylly adamlar, bular akylly adamlar. Akylly adamdan gürrüň geçdi. Bular akylsyz adamlar, onda gürrüň geçdi. Emma akylly adamlaryň içinde has bir akylly adamlar bolýar. Ýani beter bir fähm derki göňde. Ol adamlaryň birçe farky bar. Başga adamlar ýaly olar düşünýärler. Emma ol adamlar entejik bir kişejik meseleden bir görseň jamada görýän zatlary bar-da, entejik kişejik zatdan ulaka mana çykarýarlar şondan. Akylly adamlaryň nyşany şu diýip. Indi beter akylly, başga adamlardan akyllyrak adamlaryň nyşany näme? Entejik kişejik bir meseleden ulaka bir düşüm çykarýarlar diýip. Oşoň bir men sana aýdyp bereýin. Bir metlep iki öz kanalymda-da goýdum. Beter bir Äjip bir nokta, bir Hudaýyň bendesi bir dükana bardym diýýär. Haryt etdim diýýär. Näçe? O palança boldy diýdi. Kartymy çykarakynam berdim diýýär. Osam kart çekdi diýýär. Osam ýaňky ýazdy diýýär, mowjudy kafinist. Ol adam diýdi, bi kartyň irady barmy näme, mowjudy kafi däl diýip aýtýar diýdi. O näce bolýar diýdim diýe, men özüm içinde näçe barar pul barlygyna men habarym bar, näçe ýüz müň tümen bar diýen ýalak. Men alan zadym bolsa 330 müň tümen, 40 müň tümen, 100 müň tümen, näçe ýüz müň tümen pul barlygyna men habarym bar. Näce bolýar diýdim diýe, ýene bir çek, ýene bir çekdi diýe. Onda şumary remz namagtaber diýip ýazdy diýe. Ol adam men geň galdy, näce bolýar, men kartymda pul bardy ki. Onsoň ol adam yz ýanyndan diýdi, aga diýdi, nagt puluň barmy diýdi, nagt bersene diýdi. Bu diýdi, seň häkiň diýdi, gümänim diýdi, meger-de bolsa şu seň diýdi, ýaňky karty bankyň mobaýlyň ýanynda bolup, bir zat edip, ýanan bolmasy diýdim. Içinde hiç zat görkezenok. Karty bankyňda özüň puluň bar diýip aýtýarsyň. Meger-de bolsa mobaýlyň gapdalynda durup ýanan bolmasy diýdi. Onuň çäräni töküp diýýär, ýa nagt puldan diýip berdim diýip gaýtdym diýip. Öwrüp gelşin diýýär, şol ýaňky sahyp magazaň zol aýdan meň kellämde mowç urýar, dogry urýar diýýär-de, näme? Nagt puluň barmy? Nagt bersene, muň içinde zat ýok. Nagt puluň barmy? Nagt pul bersene, muň içinde zat ýok. Bu hemmeki karta amalyň içindäki, bir bank kartyň içindäki hemmesi bar, ahym karta bankyň içindäki hemmesi ýanypdyr. Mobadan gapdan durup ýanypdyr. Om ahyr kelläme geldim diýe ki biz öz musulmançylygymyzda nagadar öz karta ämalymyzda ämallary biz özümize hesap edip goýupdyrys. Men haja gitdim, men araza tutýan, men Kuran okaýan, men mesjide barýan, men tilawat etýän, men zikr etýän, men sadaka berýän, men falan etýän, men ony etýän, men muny etýän diýip Men indi nagadar karta amalymyzda biz bir şey amallary diýe redif edip goýupdyrys. We şolara umyt baglap goýupdyrys. Bolamasyn Hudaý saklasyn ertir kyýamat güni ki men Allah Taala ýanyna baramda ki o tada maňa diýýänmasynlar ki hä sen bu eden amallaňy etdiň emma sen muň gapdalyndan bir zatlary etdiň şu amallaň gapdalyndan bir amallary sen etdiň ki eýne şo karta banky mobaýlyň gapdalynda durupda barahym ýanyşy ýalak içinde hiç zat mowjudy kök etmeýşi ýalak Sen amallaň gapdalyndan bir amallary etdiň, kesen şu eden amallaň hemmesini batyl etdi diýipdi diýýär. Maňa aýdamasynlar diýip diýýär, men he ora oýlandym. O hakykatda şeýle. Kuranda sen şu wagt nagadar Hudaý teberek we tehditleri bar. Hamana bäri baş sen şu wagt mirasyň hakynda aýy sizde çarda ponze sure Nisany baryp okysaň. Sen şu wagt jamaada nagadar aýal doganyň hakyny edip bereli bar. Enesiniň hakyny dogry bermän ýerleri bar, doganynyň hakyny bermän ýerleri bar. Oňa şo bilen bolsaň haja gitýär bolsaň, mesjide barýar bolsaň, ýene bir zat etýär bolsaň. Emma Allah teberek we teala şol adamlary ki mirasdan onuň munuň hakyny iýip, hakyny ödemedik adamlara jähennem diýipdir. O näme diýip? Ämallar bar ki. Emma çünki haram mal şuň gapdalyndan getiripdir, şol ämallaryň hemmesini näme etdir bilýäňmi? Nabud eden marahim amallar bar. Indi şu suratynda marahim etjek bolýanym, Biziň-de öz ýaşaýşymyzda nagadar ämallar bolýar ki, biziň şol etýän amallarymyzy näme etýär? Ýakyp goýberýär. Hamana şu wagt Hudaý tebarek we taala Kuranda birini mesrahadan ýadyma düşýär. Sadaka berýärsiň. Hom sen garyba kömekleşipdirsiň, ýetime kömekleşipdirsiň, dul zenana kömekleşipdirsiň. Hulasa bir haýyr iş edipdirsiň. Emma soram sen şoň gapdalynda näme etýärsiň? Bir wagt aýdan aý, günden geçene minnet goýýarsyň tarapa. Allah Taala näme diýýär? La tubtilu sadakatikum bil men. Sadakalaryňyzy minnet goýmak bilen batyl etmäň. Pes onda amaly kimini sen edipdir karta amalymyzda du. Şoň gapdalynda haýsy bir amaly etsek ki şol amala ters zat bolsa näme etýär? Şo biziň amallarymyzy ýakýar. Ertir kyýamat gün bize bar ahim ol sogap bolup sataşjak. Ýa şoňa meňzeş senem ana Şonda adamlar mesjide barýar. Karty amalynda namaz bar ki, günde 5 wagt. Emma mesjidiň haýatynda oturyp gybat etýär. Görseň mesjidiň içinde oturyp gybat etýär. Sen karty amalynda namazyň bar, emma okaýan namazyň nämesi? Namazdan peýda ýok. Ýa-da namazyň özi karty amal bar, namazyň karty amalynda namaz bar. Pygamber Huda aleyhisselam näme diýýär? Ogryň terekesi namazyň ogrusy diýdi. Ýa Resul namazyň ogrusy näzire bolýar? Nam rukusy ýok, sejdesi ýok. Bäden sen şu jamada görýärsiň-de, sen bir dogry bar, dogry ne ruku bar, ne dogry sejde bar. On şol adamlaryň karta amaly namaz bar, emma namaz iki gapdalyndan şoňa bi ähmiýeti gelipdir, dogry ruku gelmäpdir, dogry sejde gelmäpdir. Şo näme etjek? Şol amaly küllen ýani sogabyny batyl etjek ýani. Onsoň şo taýdan aýtjak bolýanym, biz şuň hakynda beter barahym habardar bolmaklyk gerek. Eger biziň ämallarymyzyň gapdalynda Hudaý nekerde bir hakkon nas bolsa, bir bir başga bir adamyň göwnüne degipdir nahak. Başga bir adamyň marahym hakyny bala paýyny edipdir. O şoňa meňzeş bir işi edipdir ki, adamlaryň marahym bizde haky bolsa, ony zerur ödemeklik gerek. Eger bu dünýeden giden bolsa adamlar, ýa bir öte karhana bir zatda beýle şeýle ýaşlykda bir zat edipdirsiň, Olar indi seni tapyp biljek ýa şo bendeleň yzyndan şol mukdarça sadaka berip tabara hem sogabyny şolara bagyşlamaklyk. Emma ondan bärde-de öz aramyzda Hudaý bilen öz aramyzda eden günämiz bolsa, zadymyz bolsa, ony näme etmek gerek? Istigfar bilen, toba bilen marahym jobran etmeklik gerek. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr şony. Ma min abdin yuznibu zenben feyetewadda. Hiç bir bende ýok bir günäkärçilige mubtala bolsun diýýär. Günäkärçilik her kimde bolýan zat. Günäkärçilige mubtala bolandan soňra yz ýanynda näme etýär diýýär? Dehet kylýar diýýär. Namaz okyp-da Hudaý tebarek we taaladan Şonuň bagyşlamaklygyny isleýär diýýär. Hem Allah tebarek we taala şol adamy zerur bagyşlaýar diýýär hamsar. Hem aýaty Kuran inipdir. Ve men ya'mel su'an ew yallim nefsehu thumma yestagfirillah yecidillaha gafuran rahima. Ve men ya'mel su'an haýsy bir adam ýa zenany ki Telek iş etse, ew ýazlim nefsehu ýa özüne zulm, öz nebsine zulm etse, summe ýestagfirillah ondan soň Allah Tagaladan magfyrat talap etse, feýeji, summe ýestagfirillah, ýejidillaha gafuran rahima Allah Tagalany bagşanda we mähriban tapar. Haýsy bir günäkärçilik bizde bolýa, şoň yz ýanyna istigfar edip, toba edip, Allah tebarek we taaladan näme? Magfyrat talap etmeklik gerek. Mabada biziň karta amalymyzyň gapdalyndaky Etýän günälerimiz bitory istimrar, dawam tapyp, doly biziň amallarymyz näme edi, ýakyp ketsin. Günäkär bolmaýan ýok. Emma şu ki, çeşim çyrany atdy bolsa zendigide, aýdym, saz, musigy atdy bolsa zendigide, gulak asmaklyk, telewizonyň teleke filmini, ýahudyň filmini, mesihiň filmini gözlemeklik zendigide atdy bolsa, we şoňa meňzeş barahym namaz jemaatdan galmaklyk atdy bolsa, zikr telawat etmekden abarahym galmaklyk atdy bolsa, Onda şo seň eden amallaň näme etjek? Karta amalyň gapdalyndan şu zatny seň küllen amallaň näme etjek? Batyl etjek diýýär. Hem şonda-ki Pygamber Hudaý sallam şony aýdypdyr-da. Ýaňky ol bir adam werşikes. Pygamber Hudaý sallam diýýär, siziň araňyzda werşikes kime diýýärler? Onda ýa Resulallah werşikes diýip biz bir adama diýýäris ki, kän maly bar, mülki bar, goýny bar, mal-garasy bar diýen ýalak. Oň soram şony hulasa ellim beripdir hemme zadyny. Pygamber sallam näme diýýär? Meň ummatymyň werşikesi ol bir adam. Ki ertir kyýamat gün kän zatlar bilen gelipdir. Kän amal bar. Nä palança haj edipdir. Palança Kuran hatm edipdir. Palança namaz okypdyr. Namazdan soň täheccüd okypdyr. Nagadar sadaka beripdir. Emma o gapdalyndan gybat edipdir. Töhmet edipdir. Aýallaryň hakyny iýipdir. Oňa haram goşupdyr. O tada ony palany urupdyr, bu tada muny ýenjipdir, oň abraýyny öküpdir. Oňa töhmet urupdyr. Şu zatlar gelipde näme etjek? Şoň hemme algyly adamlar geljek-de, oňa şoň sogabyndan berip, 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 ahyr sogaby tökenip, Indi näme etmeli muňa? Şol adamlaryň günäsini ol adamyň üstüne ýükläp, jähenneme garşy ýollanjak. Pygamber Hudaý aleyhisselam näme diýýär? Meň ummatymyň werşikesi şol adam diýdi. Zukira rejulun anden nebi sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber ýanyna diýip bir adamdan gürrüň boldy diýýär. Ýa Resulallah biri bar, bi ibadetin we ijtihadin, beter namaz okaýar, beter tilawat etýär, beter zikr etýär. Hemişe arada ýa Resulallah falany bar, hemişe tilawatda, hemişe aradada, hemişe sadaka berip gezip ýör. We zukira ahar, başga bir adam bar, bir-ri'a, tagwa ýönedi. Kän arada zikir, tilawat bilen okymaýan-da okyýar, bäş wagt namazyndan galmaýar, emma günä goşulyşanak diýdi diýýär-de. Şuň haýsy afzal diýdi, Pygamber sallam sorapdyr şu. Pygamber sallam aýtdy diýýär, la yu'dalu bir-ri'a. Hiç bir zat tagwa diýdi diýýär, barabar gelmeýär diýdi. Ýagny esl günäden göwräňi çekmeklik. Şu bäş wagt namaz jemaat jaýynda dursa, şu tilawat jaýynda dursa, şu zikir jaýynda dursa, Şu özüň sap-sada hiç kimiň göwnüne degmäni wezaýyfa diniňi sen dogry edip gezseň, edafa ybadatlaryňda bolmasa, günäleri terk edip gezseň, diýýän, belki atly günäleri, şuň özi biziň nejatymyza kafi boljak. Emma ýok, zikr, tilawat, hemme zat jaýynda, o tarapdan gybatdan gaçanak, töhmetden gaçanak, şöbheli maldan gaçanak, bidgatdan gaçanak, haramdan gaçanak, ýene bir zatdan gaçanak, emma oň eden ybadaty iştady näme boljak? Ertir kyýamat güni hemme şu karta amalynda boljak, emma gapdalynda näme etdir? Kän Telek işler edipdir, oşa sebäp bolupdyrdan tamam karta amalyndaky amallar onuň munuň hesabyna geçmekine sebäp bolupdyr. Onuň inşallah şu taýdan Allah tebarek we taalaň gullugyny bolmaklyk näme? Ybadatlar bilen bolşy ýaly aslynda näme? Günählerden el çekmeli. Ehyana günäkärde bolsak, çalamdyk näme şony bir istigfar bilen, toba bilen jobran etmek gerek. Allah taala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.